Salamat Vatan TV kanalının mehriban müştaqlary. Hormatly tamaşaçylarymyz, Ata Vatan TV'de saýlanan habarlar. Habarymyzyň şuňky sanyna. Batyr Ataýew Türkmenistanyň vice-premieri wezipesinden boşadyrly. Nökorguly Atagulyw Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň başlygynyň ornwasary wezipesine bellendi. Türkmenistanyň daşar ýurt elçixanalaryna metbuat attaşeýasy wezipesi dörediler. Türkmenistanda geljek ýyly 40 milliard manat maýy goýum özleşdirilýär. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow sany ulga markaly ministrler kabinetiniň nowatdaky mejlisini geçirdi. Onda käbir guramaçylyk wezipelerini seredildi. Watan habarlar gepleşiginde bellenip geçilşi ýaly. Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň başlygynyň sowda we dokuma toplumyna gözegçilik edýän ornwasary Batyr Ataýew ýurdumyzyň sowda toplumynyň işini ýoly goýmakda bir näçe kemçiliklere ýol berenligi bellenildi. Türkmenistanyň prezidenti özüni anandan wezipeni oňarmany üçin Batyr Ataýew Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň başlygynyň ornwasary wezipesinden boşadyrly. Batyr Ataýew 2022-nji ýylda Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň başlygynyň ornwasary wezipesine bellenildi. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow sany ulga markaly ministrler kabinetiniň nowatdaky mejlisini geçirdi. Onda käbir guramaçylyk wezipelerini seredildi. Watan habarlar gepleşiginde bellenip geçilşi ýaly. Hormatly prezidentimiz ministrler kabinetiniň mejlisinde Batyr Ataýew ýurdumyzyň sowda toplumynyň işini ýoly goýmakda bir näçe kemçiliklere ýol berenligi üçin Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň başlygynyň ornwasary wezipesinden boşatdy. Dowlat başlygy Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň başlygynyň ornwasary wezipesine 6 aý syna möhlet bilen Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň müdiriýetiniň başlygy Nökorguly Atagulyw belledi. Nökorguly Atagulyw 2023-nji ýylda Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň müdiriýetiniň başlygy wezipesine saýlanypdy. Ministrler kabinetiniň başlygynyň ornwasary Daşary işleri ministri Raşid Meredow daşary syýasy işin habarlar üçünçiligini kämilleşdirmek boýunça görülýän çäreler barada hasawat berdi. Türkmenistan barada dünýä jemgyýetçiliginiň habarlygyny artdyrmak maksady bilen deýişli teklipler taýýarlandy. Türkmenistan hem de onuň içeri we daşary syýasaty baradaky maglumatlar dünýä ýaymak boýunça işleri köp ýyllaryň dowamyna belli bir derejede ýurdumyzyň daşary ýurtlardaky elçixanalarynyň üstü bilen amala aşyrylýar. Şunuň bilen baglykda daşary ýurtlarda alınıp barlayan maglumat işine hasa güýçlendirmek maksady bilen käbir elçixanalaryňda metbuat attaşeýasy wezipesini döretmek teklip edilýär. Häzirki wagtda Türkmenistanyň halkara guramalar ilkinji nowatda Birleşen Milletler Guramasy bilen hyzmatdaşlygy möhüm uğurlar boýunça işçiňleşdirilýär. Şunuň bilen baglykda Birleşen Milletler Guramasynyň bütün dünýä aragatnaşyklar departamenti bilen hyzmatdaşlygy ýoly goýmak baradaky teklip beýan edildi. Şeýlekem Türkmenistanyň daşary syýasaty we diplomatiýasy ylmy tejribe jurnaly bilen daşary ýurtlarda çap edilýän uğurdaş neşirleriň gatnaşyklaryny ýoly goýmak maksady bilen hyzmatdaşlyk etmek hakynda iki tarapdaýyn ilalaşyklary baglaşmak hem de jurnalyň habarçylaryny daşary ýurtlarda akkreditasiýa etmek teklip edilýär. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow sany ulga markaly ministrler kabinetiniň nowatdaky mejlisini geçirdi. Onu dowlat durmuşynyň bir näçe meselelerini garaldy. Ministrler kabinetiniň başlygynyň ornwasary Gellimradow dowlat başlygynyň tapşyrygyna laýyklykda Türkmenistanyň 2025-nji ýyl üçin dowlat budjetiniň taslamasyny taýýarlamak boýunça geçirilen işleri barada hasawat berdi. Hormatly prezidentimiz hasawat diňläp Türkmenistanyň 2025-nji ýyl üçin dowlat budjetiniň we Türkmenistany durmuş ykdysaty taýdan ösdürmegiň esasy uğurlarynyň da maýy goýum maksatnamasynyň taslamalarynyň işlenip taýýarlanynyny aýtdy. Dowlat başlygy geljek ýylyň dowlat budjetiniň taslamasyny zähmet haklarynyň, pensiýalaryň, talip haklarynyň, dowlat kömek pullarynyň we beýleki durmuş tölegleriniň möçberini ýokarlandyrmak göz öňüne tutulandygyny beledi. Geljek ýylda maliýeleşdirmeň ähli çeşmeleriniň hasabyna, ykdysadyň uğurlaryna jemi 40 milliard manat möçberini düýpli maýy goýumlar gönükdirmek meýilleşdirilýär. Şunuň bilen baglykda hormatly prezidentimiz deýişli resmi nama gol çekdi. Hem de Türkmenistanyň 2025-nji ýyl üçin dowlat budjetiniň taslamasynyň Türkmenistanyň mejlisiniň garamagyna iýerilýändigini aýtdy. Ine mehriban müştaqlar, Ata Vatan TV'de saýlanan habarlar gepleşigimiziň şuňky sanyna sizi ýetirmek isleýän habarlarymyz şurdan ibaret. Gepleşigimiziň indiki sanyna görüşýänçek hoşta bolun.